Altmyşynjy jelese dersi Sunene Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. حدثنا محمود حدثنا أبو أحمد الزبيري حدثنا خالد بن تهمان أبو العلاء حدثني حسين رحمهم الله قال جاء سائل فسأل ابن عباس رضي الله عنهما فقال ابن عباس للساعل أتشهد أن لا إله إلا الله قال نعم قال أتشهد أن محمدا رسول الله قال نعم قال وتصوم رمضان قال نعم قال سألت وللسائل حق Sail bir soraýgujy bir zady sorap Ibn Abbas radyýallahu anhumaň ýanyna gelipdir. Ibn Abbas radyýallahu anhuma Pygamber Hudaý aleyhisselam dünýeden gidende bir on, nahaýatan bir on üç ýaşyndaky gül ýaljak oglan. Emma soram Pygambermizden soram kän ulamalaň gapysynda oturypdyr. Kän ulamalaň hytmatyna barypdyr. Köpden köp Allah Resulyň kepini eşidip, şo zamanyň ulakan bir mufessiri Kurany bolupdyr. Şijire bir öz ussatlarynyň hakynda edebi raýat ederdi diýe. Hop, bindi pygambaryň agasynyň ogly, Hazreti Apbasyň ogly şi. Pygambaryň ulakan agasy bar. Pygambarymyzyň dädesi on doganmyşdyk. Hazreti Abdullah onlanjy dogany şoň. Ýagny on doganlaryň içinde onlanjy doganlary Hazreti Abdullah. Ondan başga-da Dokuz däne dogany bar. Şoň biri Hezreti Abbas ki pygamberimiziň ulakan Hezreti Abdullah indi şolaryň iň körpesi. Pygamberimiziň agasynyň ogly. Onsoň hop pygamberiň agasynyň ogly bolup, pygamberiň agasynyň doganyň ogly bolşy ýaly Ebu Leheb de pygamberiň dädesiniň dogany. Emma näme imansyz gitdi. Emma Abbas razyýallahu anhu o jrede. Hezreti Abbas razyýallahu anhu ki Ibn Abbasyň dädesi bolsun, imanly giden adam. Hem ogullyky imanly, indi ogly müfessiri Kuran bolupdyr. Ylym gazap et, talep etmeklikde, ylym gazanmaklykda şyparym bir edep raýat eder diýä, her kim gapysyna barsa oturardy diýä şu taýda. Hem oturmakda Mekge Medinäň tozanynda oturmaly. Biziňkili ýalak bu jire bir isfolt, bu jire bir badamy goýlan ýer falan o jire dä, Mekge Medinäň tozanlap ýatan hyýabanlarynda şoň gapysyna oturardy diýä. Hem aňyrdan ýel ösýä, tozan ösýä, zat ösýä, otyr şo taýda. Tüýr günortanda bolsa. Şo baryp gapyny kakyp, Aý falany, salamaleýkum, men pygamberiň hadysyny eşitmäne geldim-de diýmermiş. Şu gadar edebi raýat ederdi diýýär. Ohm aňyrdan birden-de bir wagt öýüň eýesi işi bolup daşary çykanda bir sagat bolupdyr, iki sagat bolupdyr, Allah bilýär. O sen, ýa Ibn Abbas sen nädip otyň putada? O men pygamberden sen bir kepleri eşiden bolmaly, şony eşitmäne geldim. O sen ne aýtmadyň? O sen aýdardyň, biz seni içerik sarardyk, sylag ederdik. Onda ýok, men soramana geldim. Ha, men ehtiýajym bolup geldim. Asyl şu ki men malahym siziň intizaryňyzy çekmeli. Neňki siz meň intizarymy çekip, maňa jüdägän insam eder ýalak diýip, şuňa meňzeş gürrüňleri aýdyp, heore edebi raýat ederdi diýip. Ba edep, ba nesip, bi edep, bi nesip diýip. Küllen her bir zatda şu edebi raýat etmeklik beter möhüm zat. Ýani bir sen käwagtlarda aýdylýar-da ki bir biz Allany ullamaly, we biz pygamberi ullamaly, adam ullamaly däl. Ýok, adam ullamaly däl diýen gürrüň ýalňyş. Wagty saňa bir adam ýeke saňa muallimi Kuran bolupdyr. Saňa muallimi fykh bolupdyr. Hulasa sen şondan bir zat öwrenipdirsiň. Hazreti Ali razyýallahu anh men allamani harfan. Her kim maňa bir çekip öwredäsin diýipdir. Şu halata men diýýär, gulam edip satsyn şo diýipdir. Şu gadar sylag-hormat bar saňa öwretýän adamzadyň hakynda. Onam şu bäzem bir kep aýdylýar, adam ullamaly däl, ýok, adam hem ullamaly. Pygamber Hudaý salam aýdypdyr özi, üç neferi sylamak Allatagalaň sylagy diýipdir. Üç neferi sylamak Allatagalaň sylagy. Biri bir hafyzy Kuran bolsun, Kurana amal etýän adam bolsun. Bir alymy bolsun, Kurana amal etýän adam bolsun. Şony sylamaklyk Allany sylamak diýipdir. Şony şu Allaň aýdanyny aýdyp gezip ýör. Allah Resulyň aýdanyny aýdyp gezip ýör. Şonuň üçin şony sylamaklyk gerek. Ikilenjisi kim bir adyl padyşah bolsa, şony sylamaklyk, şonda-da Allahdan hökmüni ýöritip bilen adam da Allaň mulkunda edalat raftar edip, edalaty berkarar edip, zalymlaryň elinden tutup, mazlumlaryň golundan tutup, Dine kömekçi bolup, Allanyň hokmy ýeriň ýüzünde ýörisin diýip, adyl patyşa bolsa, onda sylag etmeklik, onda Allatalaň sylagy diýipdir. O biri näme? O birde ýaşuly adam, ak sakgally adam bolar. Şonda sylamak Allatalaň sylagy diýipdir. Pes onda her bir adamy ki biri Allanyň ýolunda kömekçi boljak bolsa, Allanyň söýýän zady boljak bolsa, şony sylag etmeklik, hormat etmeklik. Berhilafy şergde, şeriata mutabyk näme? Şol Allatagalanyň sylagy. O Allatagalanyň sylagy diýip sen şu wagt ahun mollaň öňünde şeýle eliňi gowşuryp durmak dogry däl ýöne. Şeýle şeýle gowşuryp durýan namazda durşuň ýaly ahun mollaň öňünde durulýar. Dogry sylag hormat gowzat. Emma şerigada terse sylag hormat etmeli däl. Ahun-mollaň öňünde namaza eliňi gowşuryp durşuň ýalak, durmak dogry däl. 700 ýyldan mundan ozal berlen fetwa, o-da Hanefi mezhebiň kitabynda, şu günde meniň mutalaatymda gözümden geçdi, Mufti Şefi rahmetullahi aleý Maariful Kuranda getiripdir, Allama Jassas rahmetullahi aleý o ir wagt Ahkamul Kuran diýen kitabynda şo zamanda 700 ýyldan mundan owal aýdylan gürrüň şu. Hop bu bir zemni gürrüňdi. Bir soraýgujy hem gelipdir Said ibn Abbas radiyallahu anhuň ýanyna, o hem O dinden sorajak bolýar. Ibn Abbas radyýallahu anhuma soragyny öwe ötüripdir. Sen şuňa şaýatçylyk berýäňmi Allahdan başga mabut ýok? Onda hawa diýdi. Aýa sen şuňa şaýatçylyk berýäňmi Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allanyň pygamberi? Onda hawa diýdi. We sen arada tutýarsyňmy? Hawa. Onda diýdi, sen-ä soramana gelipdirsiň. We soraýan adamyň hetmi şoň bir hakyny ödemeklik gerek. Bize gerekli ki biz saňa bir zat bermeli diýdi. Soramana gelipdir, sen biziň gapymyzdan gelipdirsiň. Soragyňa jogap berdik, indi hetmi biz saňa bir hediýe, bir ekram ede biz etmeli bolýas sen diýdi. Hop bolýa. Fe'atahu thawban diýdi. Ol şoňa bir egmaş berdi diýdi. Bir köýnek geýdiripdir şoňa önüne, sen şuny geý diýipdir. O summa kale semi'tu Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Soram şi birine köýnek geýdirmäň sogabyny aýtjak bolýar. Men Pygamber Hudaý aleyhisselamdan eşitdim, wagty bir adam, Ýekulu ma min muslimin kesahu muslimen thawban, haýsy bir musulman eke başga bir musulman doganyna bir zady geýdirse, indi balakdan bolsun, köýnekden bolsun, kebşenden bolsun, hulasa sen şoňa bir dony geýdirseň, illa kana fi hifzillahi ma dama minhu aleyhi hyrka. Ta zaman eke şo köýnek şol adamyň egninde geýip ýa, çykaryp ýa, geýip ýa, çykaryp ýa, şo bilen zendigi edip ýa, ta madam eke şo köýnek şoň egninde Allah Taalanyň hefazatynda boljak diýipdir. Indi bir joz aýdylypdyr-da, sen bir köýnek geýdireňde şije sogap bolýan bolsa, sen başdaky bir musulman doganyň bir kynçylygyny çözseň. Hadysda gelýär, Wallahu fi awnil abd, ma kanal abdu fi awni ahihi. Allah Taala öz bendesiniň kömeginde diýýär. Madamyka şo bende öz başdaky musulman doganlaryň kömeginde bolsa diýip. Otam şo taýda musulman dogan şu öz zindigimizde bize gerekli ki başdaky musulman doganlaryň kömeginde bolmaklyk. Her bir mudaliki elinden gelýär. Hetmin pul bermek däl. Haýsy bir muridikiniň elinden gelýän bolsa, şu ki başdaky musulman doganlaryň barahym Şol elinden tutup barahym goluna kömekçi bolmaklyk gerek. Soň hadysda gelýär, An Zerart ibn Awfa radiyallahu anhu an Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu kal, lemma kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Medinete encefilun nasi ileyh. Ve kile kadime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rawi rivayet edýär, Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu bi Yehudi ulamalardan. Hazreti Abdullah ibn Salam. Ýehut milleti beter bir köp pygamber gören şular. Beter kän pygamber görüpdirler. Kän-de pygamber öldüripdirler. Bir günüň içinde 34 pygamber öldüripdirler. We bir günüň içinde Allah diýip hidaýat tapan adamdan 170 adam öldüripdirler. Birçe günüň içinde. Şu gadar bir eli gana bulaşan millet. Om neslender nesl ataň telekirde oglan şo ýokaşagam bolýar-da. Om bula-da şu forum bir höwre teýsiz-teýsiz millet bolupdyr soramşyda. Içinde gawy az bolupdyr soňra höwre. Om şu Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu şolaň ulamalaryndan. Täze pygamberimiz Medinä gelen wagtynda şonda diýe adamlar diýe hemmesi diýe pygamber geldi pygamber geldi diýip diýe öwünden çykyp ugradylar diýe şonda. Feji'tu fin-nas li anzura ileýh. O men adamlaryň arasyna geldim diýe. Pygamber geldi diýip diýe. Osam diýe, Felemma istenbentu wejhe Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Wagty ki men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýüzüni gördüm, şu nurani çehräni gördüm, araftu enne wejhehu leyse bi wejhi kezzabin diýdi. Wagty ýüzüni göremde, özüm diýe fesel etdim, şi ýalançy adamyň ýüzi göz dä diýdim diýe. Şol ýalançy adamyň ýüzi görende halawat boljak bu näme? Wagty Pygamber şu çehresini göremde, özüm diýe fesel etdim diýe. Şi ýalançy adamyň ýüzi göz dä diýdim diýe. Ondan bardyk diýe şondan jelese, Pygamber oturdy diýe, hemme adamlar üýşüpdi. We kana awwalu şeýin tekelleme bihi. Awwalin kebi Pygamber Hudaý şu Medinä baran wagtynda awwalky sözüni aýdan kebi näme? Kale ýa eýýuhan-nas, afşus salam. Eý adamlar, öz araňyzda salamy kän beriň diýip aýtdy. Salamy kän bermeklik bir sünnet näme? Kuranda gedigli we iza dahaltum buyutan fesellimu ala anfusikum. Her wagt öýe girseňiz, salam beriň öz hanabadaňyza diýýär. Her wagt diýipdir Hudaý Tagala. Otam şu taýdan sünnetçi biz her wagt şundan baramyzda, içerik giremizde Esselamu aleýkum diýip girmeklik. Her wagt şeýle. Ýagny sen ferezen Güne ýüz tarapda öňe girip çyksaň, her gireňde Esselamu aleýkum, çykaňda-da şeýle Esselamu aleýkum. Ibn Abbas radyýallahu anhuma diýýär, Şu Pygamber Hudaý salam sataşaňda Esselamu aleýkum sünnet bolşy ýalak, hoşlaşaňda-da Esselamu aleýkum diýmeklik sünnet diýipdir. Bolýa sag-aman baradyň, ýoluň ak bolsun, Alla ýaranyň bolsun, ahyrky gepnem Esselamu aleýkum. Şu awwalky salamyň ähmiýeti bolşy ýalak, ikilenji salamyň-da iň şoparyň ähmiýeti bar. Arasynda parhy ýok şuň diýipdir. Onuň şu sünneti biz öz zendigimizde jary etseň, şu ara näme getirýär? Muhabbet getirýär. Pygamber sallam, Awala adullukum ala şeýin, men size bir ýoly kökedeýinmi? Bir amel size men aýdaýynmy ki, eger siz şony etseňiz, öz araňyzda muhabbetiňiz artar. Aýal, erkegiň arasynda muhabbet artjak, dost dostuň arasynda muhabbet artjak, molla mollaň arasynda muhabbet artjak, ussat şägirdiň arasynda muhabbet artjak, hemsaýa hemsaýaň arasynda muhabbet artjak. Şu musulmanlaryň arasynda muhabbet artjak. Ýa Resulallah biz näme edeýli? Onda afşus salam. Salamy kän beriň diýdi. Hatda Pygamber Hudaý sallam tälimatynda şeýle, sen şeýle bileje barýarkaň birden-de arada bir tir gelýär. Hurma bag gelýär. Sen bir lähze çehräň bir-birinden marahym näme etýär? Ýüzüň sowulýar-da. Şu öwül ahyn Esselamu aleýkum diýmek. Ýadymda men Zahadanda dogry hakyda Zahadanda gepýär, dogry tefsir, dogry hakyda da dogry hadisde. Oň şonda dost oglan biri Bileje barýardyk, hom ara tir düşdi soň. O men tirden sowuldym, Esselamu aleýkum diýdim muňa. Hom o-da ahun, o menden öňçe ahun, o şiş beýle şeýle höňe diýýär. Hom Allahym kime salam berdi? Men-de saňa salam berdim. O näjire? E, şu hadys ýadynda ýokmy ne? Äwwelim bar sen şoňa amal etdiň meň ýanymda diýýär-de. Ýani sen şuny utanmaly däl. Utanmaly däl şuňa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünneti şi. Ýörüp barýarkaň şu salamy beter am etmeli. Eger ehýanan aradan bir zat gelse kesen çehräň Bir-birinden gaýyp bolýar. Bir zat bar, şuny ýazjak bolup dur demir. Araň, çehräň bir-birinden gaýyp bolanak. Oň gürrüňde da, bir zat diýip sen bir näse bir-birini görmeýärsiň. Şonda Esselamu aleýkum diýip bar ahym, şony köpden köp bar ahym bermeklik gerek. Hatda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hakynda gelýär, oglanjykda salam bermäň girerdi diýýär. Amma aýdardy, çyk. Öýden çyk, ýamaşadan gir, salam berip gir diýip aýdardy. Şuny oglanjyklara şu form öwretmeklik gerek, girende çykanda öwretmeklik gerek. Hawa, Pygamberimiz aýdan kebşi salamy kän beriň. We at'imut taam, taam iýdiriň diýipdir. Garyplara, ýetimlere, gereklilerlere, dul zenanalara. Ol adam iki şu günki malaky wagan şolara harç edilmäni bihut ýere harç edilýär. Babara şu başy Türkmen sährada şu saýmana berýän harçlar bar-a. Bir ýylyň içinde milliarddan geçýär. Nagadar harç bolýar bilýän. Sen şuňa edilýän harçlary şu ölenje oglanlara berilse, öý ýok adamlara berilse, ýeri ýok adamlara berilse, bergilere berilse, merizlere berilse, diniň ugruna gitjek adamlara berilse, hüjrä berilse. Şeýle sen şoň hesap et sen. E türkmen ahunly ha dünýäň işi bilen diýýär sen. Türkmen ahunly dünýäň işi bilen ahunda dünýesi bar da. Sen-ä ony bihuda sürtýäň. Başyryň ulamalary diýýär, dine gowy hytmat etýär diýýär, jan berýär diýýär. O jan bermäni otada edilýän hytmat fark etýär-de olara. Olary bir form intizam edipdirler, olar şu bihut harçlar bar-a, hemmesini dogry sahyh ýola salypdyrlar. Onuň şoň üstünden şol ussatlaryny goldaýarlar, şägirtleri goldaýarlar. Hatda biz molla bolup okyp ýa goşda Şo taýda biziň ejara pulumyzy medrese bererdi. Olakan kömek-dä saňa. Nirden berýä? Şi Türkmenistandaki bihut edilýän harçlara mesir kökezipdirler, aga şi ýola getir. Getir hüjrä getir. He? Garyp gasara ber-dä sen berjek bolsaň. Eý kaşki şu zatlar edilsedi. Garyp galjak ýaly aramyzda. Belüçistanyň gara dagynyň düýbünde bag tapylanak. Gap-gara dag. Bag tapylanak. Biziňki Gülüstan daglamyzda bar ahym. Daş görünenak, şu durşunyň özi bag. O tada bag tapylanak, bu tada bagdan taýa daş görünenak. Şu gülüstanyň içinde şijre tengir, rizgy, ruzy, muşkilat nämeden çürim? Şu bir hutdadyr harç edildi. Eger şu dogry ýere harç edilse beýle boljak ýaş. We sallu we nasu niyamun. Pygamber diýdi, namaz okyň adamlaryň ýatan wagty tähejjüd wagty aýtdy. Daňdan öňçe, daň atmazdan öňçe azajyk iki rekat Käni sekiz rekat tähejjüd namaz oturypda Hudaý Tagalaň rahmatynyň asman dünýä inýän wagty, he bir doga etýän barmy, bir talep etýän barmy, bir günämi bagyşla diýip aýtýan barmy diýip aýtýar Allah tebarek we taala şo wagty diýip. Şonda şeýtseňiz tedhulul jennete bi salam, oň saglyk salamatlyk bilen jennete giriň diýse, şeýle etseňiz jennete girýäňiz diýipdir Pygamber Hudaý salam. O Abdullah ibn Salam razyýallahu anhu. Oň bir dastany bar, hulasaja muny aýdyp bereýin. Bu soran Pygamber gelýär, otam bi iman getirýär. Om ýa Resulullah diýdi, men şi öz gowum tanyýan diýdi. Şule her teleke gowum diýdi. Om ýa Resulullah sen şulary çagyr diýdi, öňçe meň hakymda sora diýdi. Men alakan iman getirdim diýip aýtsam, bulara ynam ýok diýdi. Hem görersiň şular näme etýär diýdi. Oňa sen şolary çagyr, men bukunyp duraýyn. Menden sora, Abdylla närden tanýaň? Abdylla ibn Salam näjir adam? Otam aýdan keplerini aýdarla, oňa men bäri çykyp ezhary iman ederin, sen göze şular näme etýär diýdi. Men gowumy tanýan diýdi. Şondan soň Pygamber Muhammet olary çagyrýar. Olar ittifakam bir däne häkiden çym gelipdirler, gyzabatdan çym gelipdirler. Zinakar bir adam nauzubilla zina etse, Tewratda-da ýazylmyş şu adamy daşlamaly. Emma olar näme ederlermişdi? Garyp bolsa bir zat bolsa daşlap, baýrak adam bolsa muny eşege tersli mindirip, ýüzüni garaldyp bazarda aýlakanam öldürmän goýberýärler. Allaň hökmüne degişdiripdirler. Oňam şondan gelýärler. Oňam şondan Towrat-da ellerinde, Allanyň kelamy diýip öňe sürýärler. Oňam pygamber şony okyp okaýanlarynda şu dogry şul daşlamaly diýen ýerine şeýle elini goýupdyrlar diýýär-de. O soram şu tada Olaň Allanyň höküm basyrarlygy bar, ýüze çykýar o hulasa, olar daşlamaklyklygy belli bolýar. Şonda şu waga diýýär, başar wagada Pygamber şonda oty Abdullah ibn Salam aňryk girigli. On Pygamber ony Abdullah ibn Salam näde tanýaň? O huwa alimuna, huwa seyyiduna, huwa afdaluna, huwa falana. O bir ösdürile diýýär, biziň başlygymyz, biziň seyyidimiz, biziň alymymyz, biziň malakym serdarymyz, falanymyz. Pygamber sallam diýipdir, eger şo iman getirse, siz iman getirersiň diýipdir. Şo iman getirse siz näme diýýär? Şol, şol iman getirjek diýip, boljak zat diýä. Näce iman getirjek o saňa? Oň şondan aňyrdan çykdy diýýär-de, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şundan bir sögmän durdy diýýär. Sen biziň telekämiz, ýüz garamyz, falanymyz, görýän dämi ýa Resulallah, men şundan gorkýardym diýipdi. Hatda bir adam kabul etmejek bolsa, pygamber de kabul etmeýär bilýär. Bir adam öz ýüreginde haky haka maýyl bolsa, wagan sen haky tapjak bolsaň, sen otur Hudaýdan ýalbar, ýa Alla maňa dogryny köket. Sen diýşiňde bolar, huşunda bolar, Hudaý saňa dogryny kökeder. Emma soňra ýene kem hemmeti edip, ýene sen dogra gitmeseň, o jüdägäne gürrüň ýa. Käwagt bolýar, biz Hudaýyň ýoluna gitjek, ýene kynçylyk çekjek ýa, boljak zat däş. Eýni şu form bolýar-da, aga men suwdan gurjak, ýene imanymy öýletjek ýa. Bolarmy şu? Sen Allaň ýoluna gitjek, ýene kynçylyk çekjek ýa. Gaýry mümkin mahal zada. Hudaý Taala sen ýola gelersiň diýipdir, men-de seni imtihan ederin diýipdir, çynyň bilenmi ýa ýalanlygyňmy, onyň-da belligiňi ederin diýipdir Hudaý Taala. Ma kanallahu liýezeral mu'minin ala ma entum aleýh. Bu form däl Allah Taala iman getiren adamlary şu bolup duran ýagdaýyňyzda namaz bilen, namaz jemaat bilen, zikr tilawat bilen şu atly musulmançylykda goýsun. Hatta ýemizel habise minet taýyb ta ki Allah Taala muhlyslar bilen munafyklary saýlaýança. Bir sürü narahat ediji oklaýar, perişan ediji oklaýar, şonda adamlar saýlanýar. Şonda adamlar saýlanýar. Onsoň şo taýda musulman dogan şuny ýürege düwmeli, Hudaýa görä ýaşajak bolsaň kep eşitmeli bolar, gürrüň eşitmeli bolar, täne gurmaly bolar, barmak çommadylmaly bolar, yzyndan bir mundak gürrüň etmeli edilmeli bolar biziň biziň ganymyz pygamberden goýmy näme? Muhammet sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr biz kim ahym? Allah temjeme towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.